Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. O Allah'ım, sen bizden yüreklerimizde emne bar ekenin en yaxşı bilesin. Keyde biz çıdaybız, birok içibizde oğur bolat. Keyde külüp jürebüz, birok jürek iýleýt. O Rabbim, yüregimizdegi tınçsızdanuny sen gana ketire alasyň. Bizge sabır ber, güç-kuwat ber, toğra joldan adaştyrba. O Allah'ım, yaşawybızdy berekeli kıl, kabul bolçu ırysky nasip kıl. Jakşı adamlarda joldaş kıl, kıyınçylykka tuş bolganda ümitibizdi üzdürbe. Karaňgy tünde da sen biz menen ekeniňdi unutturba. O Allah'ım, ata-enebizdi razy kıl. Ýülegibizge tynçlyk ber. Ballarybızdy toğra jolda sakta. Bizdi kır albaganlardan, jamandykdan, fitnadan, jaman sözden, jana jaman niýetden özüň korgo. O Rabbim, günölerimiz köp, birok senin raýymyň andan da çoň. Bizdi keçir, yüregibizdi tazala, dualarybızdy kabul kıl. Akyrky demibizde La ilahe illallah dep aýtdygyny nasip kıl. Bizdi özüň süýgen pendelerinden kıl. Amin.